Kerkide polisin halkın unundan paz alýanyny aýdylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisin fonunda ýurtda azyk önümleriniň bahalarynyň gymmatlamaga dowam edýänligi, beýleki tarapdanam bu pursatdan öz bähwidine peýdalanmak isleýänleriň bolýanyny habar berilýär. Hopsuluk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň Amy deryanyň aňry tarapynda ýerleşýän Kerkiçe, Magdanly, Köytönna, Dostluk we Mukru tarapynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Amy deryanyň üstündäki köpürde duran polisler uny geçirmän alyp galmak haýwatyny atyp, Kerkiden un äkelýän raýatlara her halta uny 25 manat paç tölemäge mejbur edýärler. Amy deryanyň aňyrsyndaky etraplarda we owalarda ýaşaýan käbir raýatlaryň aýtmagyna görä, uzak etraplarda unyň haltasynyň bahasy vilayet merkezindäki bahadan tapawut edýär we 2-3 esse gymmat bahadan satylýar. Lewap vilayatynyň merkezinde bir halta unyň bahasy 80-100 manat, Kerkide 120 manat bolsa, Kerkiçe, Magdanly, Köytönna, Mukru we Dostluk taraplaryna 200 manada çenli varıp betýär. Lewap vilayatynyň merkezinden etrap bölümlerine azyk önümleri iýerilen mahaly, uzak etraplaryň azyk paýlary ol ýerlere paýlanman Kerki şäherine jemlenýär. Amy deryanyň aňyrsyndaky etraplaryň ýaşaýjylary Kerki şäherine gelip unyň haltasyny 150-160 manatdan satyn alýarlar. Amy deryanyň köpürsüniň üstündäki polis barlygyny okudunda Kerkiden un alyp gelýän adamlardan organ işgärleri her haltasynda 25 manat paz alyp galýarlar. Polisler paç bermeýän adamlaryň ununy alyp galjagyny aýdyp haýwat atýarlar. Getirýän uny üçin polisa paş tölemek islemeýänler bolsa bölüme akidip jemgyýetçilik düzgünni bozmakda we polisa garşy gelmekde aýyplap jerime çekýärler. Polis näme üçin paç alýanyň barasyna soraýan raýatlara Serhit ýakasynda ýaşaýanlar daşary ýurtlara un çykarýarlar. Şoň üçin hem daşary ýurtlara un satmadyaly şeýle çäre görýäris diýip düşündiriş berýär. Meselem 73 ýaşyndaky bir ýaşuly bilen daýda Amy deryanyň köpürsüniň üstündäki polis nokodunda duran organ işgärlerine Kerkiden äkelýän uny üçin paç bermekden ýüze gurdy we unyň hem olara bermejegini aýdyp dawa turdy. Ondan soň olary Kerkidäki polis bölümine äkidip organ işgärlerine garşy geleni we polis işgärleriniň işine päsgel berenligi sebäpli 45 manat jerime tölemäge mejbur etdiler diýip Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň ozalam habar berişi ýaly Türkmenistanda azyk narhlary ýygydarly gymmatlaýar we fevral aýynyň başynda benziniň bahasynyň galmagy ilatda has uly howsala döretdi we adamlar gruplarynyň çatdygyndan has köp un, ýağ alyp goýmaga çalyşýar diýip Azatlyň yerli çeşmesi habar berýär. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda Türkmenistandaky degişli resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar.